bolgan men, Turýaryn gün dowlandan rahmetler söýýän zadım. Eger aýtsam adam, eger aýtsam adam, ýar tugulyp men adam. Esselamu aleyküm. Tuveleme oğluna yetişipdir. Täze öýü guruverseňem boljak ýanla. Wa aleykümselam. Inha buğday ekip bolursa adamları ýogary çağır. Ne tiyvetse? Men ýem palçygmam taýyn. Hava. Diyar toğluk hemmelere yarıya. Yöne urcuda kiçicekte. Şoň içine maňa ýartylyk dipdirlerde. Boyu guluň ýarsyýaly. Onda da görnäýil kömekçi bolup geçipdir tüveleme. Ine bizem geldik. Ine birem geldik. Ýadadyňyz ne? Ajygandyňyzam. Genç adamlar. Noş boldun. Gelin, geçiverin. Ýagşy ýigit aş üstüne diýipdirler. Geçiverin. Ey, bir ýene hakymyr. Geç barýadyk-da, sowlaýdyk-da. Biz ol gatwar sowlaýjagam. Geçin, saçak başına geçin. Dem diýinjiňizi alarsınız. Ey. Hani bir baksana o. Oho. Ene garwanyma bolduk. Samızıklar köbrak varsa kovalayada. Öyle daydım. Hakysy ertir bazara gidip keçämiz satmasak boljak däl. Öýde harajat galan nädir? Indi mihmana näme hödürlärs? Sen aýdýanyň hak satmaly bol. Mihman ataňdan ul diýipdirler. Hak aýdýan. Esselamu aleyküm goňşy. Seniň mihmanyňyz biziň mihmanymyz. Men size bir azajyk un getirdim.
Mira, demok. Eğer senin değil olsa... Bir de ne Maria? Mira, demok. Eğer senin değil olsa... Şeytan! Şeytan. Vay şeytan! Kız şeytan. Bataydı Bataydır diyor. Bu da atlan bağır seninle. Ziyanı yok. İşleverin. İşten ziyan görün yok. Hani böyle sana ben şeyle koyunum oldum. Geçecek çukurdan çık bilen o hani. Hani yürü var. Mere dağın zor mihmanları var eken. Berekella. En ağır işi bitireyiptirler. Haydi alayaksın senin bu ne kar? Tutuştu yani kim? Ben düğdüm. Oynatıramayacak bana. Vay kovu depeleptirler ha. İnni kerpiç koyuvermeli. Cahit hali vermeli. Çıkarın. Kırılır bile. Çıkarın beni. Ben Olur nahara mimedilere. Men dok men hiç de gerek geldi. Hiç de yetmiyor nok. Men dok men. Benim daha diyesim gelen yok. Bir şöyle geç paraya da kıvara. Şeytan! Allah dedik yeni. Vay, bulara ne de uçarlı? Öyümüzde şeytan neymişler? Ola men.